Salam aleýkim watandaşlar. Men bir neçe gün öň video etdim. Soragym bar dep, короче. Murat Kurbanow sag bolsun. Atwişet etdi, toka men soragan jogaplaryma jogap almadym. Men soraganym Aşyrow Didar действительно Azadyň aýdyşy tek şo Merdan Ilamanowmy ýa ýokmy men şony soradym. Men siziň 25 miň ýewro DWT gruppagamy ýa hereketleriňize ýoklanyňyzy soramadym. Bunu aslynda bir jogap bermek gerekmidi, gerekmezmidi bilemokdym ýöne indi aýdaýyn-da şuny. Geçen geçdi, bolan boldy we häli we häli şony dergep ýören watandaşlarymyz bar. Size sorap, şony derňediňiz, şonuň hakykatyny öwrendiňiz, bir peýda berýärmi? Hı? Berýärmi? Berenok. Siz aktiwistsiňiz. E onda iş ediň. Iş bilen görkeziň. Men eden işim köp. Ede oturtmanam. Ama men adnakyş ede oturan işime bildirmeyin ýüregime. Bildirmeyin edemen koýaman. Edemen koýaman. Boldy. Iş bilen görkezmejek bolsaňyz goodbye.